Onsoň şol ýani hudaşynasyda başda bir gürrüň aýtdym-a. Hudaý Tagalany tanymaklykda, Alla Tagala nämeden narza bolýar, nämeden hoş bolýanlygyna köp zady özüňe basaňda belli bolýar. Köp zady özüňe basaňda belli bolýar. Şo biziň türkmen ilimiziň diýanatyny ýykan näme? Iki keleme. Ýüregiň dogry bolsun. Şo bilen kän günäler towjih boldy. Ýüregiň dogry bolsun. Halal, haram, şerigat. Ýüregiň dogry bolsun. Indi şuny özüňe basda gör. Biz her gaýsymyz umumy işläp oturan öýlenilen adamda, oglan-uşakly adamda, biz bir öýüň eýesi, içer maşgalaly, zenan oglan-uşakly, öýüň bir her kim bolsa özüne bir hökümeti bolýar. Sen şu öýüňde etmeli etmeli däl zatlar bar. Agzyna almaly almaly däl sözler bar. Ene-atany narahat etýän amallar bar. Sen-de öýde-de aýtýaň o beýle bolmaly däl, bu şeýle bolmaly däl, haýt ony beýdämä goýly, motor beýdämä goýly, maşyn şeýdämä goýly. Bir dessuratlar sen berip goýupdyrsyň. Oň oglan uşak, aý etjeksen aý ýüregiň dogry bolsun. Ene-ata-da özüne aýdyp goýupdyr-da diýse näce bolar size? Ýüregiň dogry bolsun. Bizi şikep bilen ýykdylar. Hany halal, hany haram, hany mährem, hany namährem, hany şerigat, ýa ýüregiň dogry bolsun. Rahatjak şikep bilen bar hem türkmen ýykdylar. Ýogsam bir taýfa namysly, bir gowum namysly türkmen namyslydy. Türkmeni her näme sögseň, şaýat keplemesin, ejesine sögseň, bajysyna sögseň, türkmen bir wagt binamys diýip sögse türkmeniň ölen güni, ölen ýeri dohular saňa garşy. Türkmen oňa şeýledi, Binamys diýip sögüldi, türkmeniň ölen güni. Indi bu günki namys nirä gitdi? Bolýan hyýabalam bolup dur şuny. Şu wagt başladymy? Ýok. Kim etdi? Näme diýip etdiler? Näme etmeli? Kim etdi? Özümiz etdik-dä. Şo biz jawanlarymyz indeme motap boldy. Kän motap şu wagt. Kim etdi? Özümiz etdik. Haçan etdik? Toý tutduk. Parh etmeýär, muhtelif üýşmeleňde tirýegi mugt paýladylar biziňkiler. Halkdan kem galjak, ýa hoşluk etjek, aý bir saat toý tutýaň, aly tirýek haramdyr. Arakdan hiç haramlygyň parhy ýok, fakat arak aklyňy aýyrýar, tirýek aklyňy mes etýär, oturan ýerinde obany ysgalt etdirýär saňa. Hiç parhy ýok bir-birinden. Kim etdi, özümiz etdik, jawan oglanlarymyzy özümiz muhtat etdik. Bu-da jawan oglan-da näme. Hoş bolaýdy. Hoş şu binamyslyk orta geldi kim etdi? Özümiz etdik da. Bir toý tutjak diýip, bir saat toý tutýaň, äkerdun, jar, ors, gyk, çyk, arak, içgi, ýene bir zat, mes. Nagat jawan oglanymyz öldi. Şu gatlylyk, çydatlygyň içinde. Kim etdi? Özümiz etdik da. Eden özümiz. Näme üçin etdik? Şerigatdan. Bu ýagşy bir kep. Ýüregiň dogry bolsun. Haý beter gaty tutup bermeli däldir muny. Özüňe batsa gör, öz eçen maşgalaňda seň aýdanyň edilenak. Haý beter dädem-de aýdypdyr, nänem-de aýdypdyr özüne görä. Haý beter gaty tutup bermeli däl, nänem-de aýdypdyr da diýip. Nagada bize agyr deger. Özüňe batsa gör, sen şo kepi kabul edersiň. Näme aýtjak bolýanym, Kuranda gelýär, Hudaý Tagala öz nardalygyny kyýamata goýupdyr. Hudaý Tagala öz nardalygyny belli etmeligini kyýamata goýupdyr. Ertir kyýamat güni adamlar wagtyky imansyz bolup jähenneme girenlerinden soňram şo tada adamlar gaty narza boljaklar diýip. Özlerinden ha, öz bolup ýörşünden näme diýip, şo Allah Tagala Kuranda diýipdir, Inne ýewmen inde rabbike keelfi senetin mimma ta'uddun diýip. Siziň müň ýyl diýip sanaýanyňyz Allah Tagalaň ýanynda bir gün diýýär. Şu ýeriň ýüzünde biz müň ýyl ýaşasak bar-a, Hudaý Tagalaň ýanynda bir gün diýýär. Onam sen şu dünýede ýüz ýyl ýaşasaň, eger dogry hesaplanla bolsa, Allah Tagalaň ýanynda hesaby bilen iki daýyga ýarym bolýar diýýär. Iki minut ýarym. Ýüz ýyl ýaşasaň-a. Müň ýyl, ýüz ýyl. Iki daýyga ýarym bolýar, eger dogry hesaplanla bolsa. Ozam adamlar wagty kişi iki daga ýarym ýaşaýyşdan çürip, o dünýä aşandan soňram ebedi betbagty lawurdap duran oda girilende, şonda adamlar gaty narza boljak, öz bolup berşinden diýýär. Ýer ýumruklap, heý-waý, beýtmeli däl. Bir bärwagt bir zat edersiň bir gaharyňa bir zadyňa, soňram özüň özüňi ýazgarýaň, şo tada gaty adam özüni ýazgarjak diýýär. Kuranda gelýär şo. Galyben sure Mu'minde gelýär. Innellezine keferu yunadawun lemagtullahi ekberu min magtikum enfusakum iz tud'auna ilel imani fetekfurun. Kafirler wagty ki şo lawurdap duran oda giripdir. Biz musulmanlar bu wagt biz bu zat bihyal edigirler. Aý biz musulman ahyr. La ilahe illallah diýdik, Muhammed Resulullah diýdik, bir gün jennete girer diýip biziňkiler hoş hewerel, gaýgysyz. Men pygamberiň ýaramyz dälmişdik. Pygamber sallam ýaralarynyň ulukan gaýgysy nämişdik bilýäňmi? Men munafyk bolamaýyn. Munafyk däldim-de, soň Kuranda sure Munafykun bar, ady musulmanlar diýdigi. Musulman haý şinasnameýi, kimlik bilen, pasiport bilen musulman-da. Musulman haý şinasnameýi. Şolar gaty gorkupdyrlar biz şondan bolamaýyn diýip. Şo Pygamber sallam açyk aýdypdyr hadysynda gelýär, adamda dört forum diýýär. Musulman dünýä gelýär, musulman dünýeden gitýär diýipdir nagat adamda. Kafir dünýä gelýär, kafir dünýeden gitýär diýipdir. Kafir dünýä gelýär, musulman dünýeden gidýär diýipdir, iman getirýär. Musulman dünýä gelýär, kafir dünýeden gidýär diýipdir. Nagat adamda şufarmy diýýär. Kuranda-da gelýär, Innellezine amanu. Olar ki iman getirdiler. Summa keferu, ýene kafir boldular. Summa amanu, ýene iman getirdiler. Summa keferu, ýene kafir boldular diýýär Hudaý Taala. Şondan gorkmakdyr. Otam şol şotak girilende jähenneme adamlar şonda gaty narza boljak. Allah Taala näme diýýär? Innellezine keferu bişek olar ki kafir bolup-da jähenneme düşdüler. Ýunadawun ertir kyýamat güni olar nida ediljek, gygyryljak. Näme diýiljek? Lemaqtullahi Allah Taalanyň narzalygy ekberu min maktikum siziň narzalygyňyzdan beter ulakandy. Iz tud'aune ilel iman ol wagt ki sizi imandan ýaňa çagyrylýardy. Fetekfurun siz kofr etýärdiňiz. Imana garşy çagyrylanda kofr etmekdir. Türkmenistanda kofr näme bilýäňmi şu wagt? Türkmenistanyň kofry tarapa kafir diýilmeýär. Indi kofr ulakan günäkärçilik. Ile görä bolubermelidir. Dine görä bolmaly diýmeýär türkmende şu wagt. Halka görä bolubermelidir. Halyka görä bolmaly diýmeýär türkmen. Kofr däde näme iş? Özüňe bassa gör. Sen ene-ata Özüňe bassa gör. Öz eçer maşgala oglan goşaňda palan zat etmeli diýipdirsiň, palan etmeli däl diýipdirsiň. Oglan goşaň seň gabadyňda aý aýdar goýar ýörer, ile görä bol bolmalydyr, dänemlände biraz diýipdir daýy. Näce bolar he? Aý nenesin biraz diýipdir erçekler. Iki dogan üç dogan oturyp gürrüň ederse bolsa bolýarmy? Aý nene däne özi beter saktyr. Biraz diýipdir bilýäňmi? Nagada gaharymyz geler. Ertir kyýamat günü şoparym boljak. Kofr diýerler şi. Kofr diýerleri hep bir kafyrçylyk däl. Kofr diýerleri ýagny Hudaý Teala beren nygmatyň garşysynda çykmaklyk, ters gitmeklige diýilýär. Innellezine keferu bişek olar ki kafir boldular ýunadawun ertir kyýamat güni nida ediljekler lemaqtullahi Allah Taalanyň narzalygy ekberu min maktikum enfusakum siziň öz narzalygyňyzdan beter güýçlüdir. Özüňizden narza, Allah Taala beter narzamyş bol. Dünýede ýene o taýda neda etjekler. Tud'una ilel iman. Imana görä bolmaly diýip dawat berlende fetekfuru kufr etýärsiňiz. La ilaha illallah görä bolmaly diýlende siz la ilaha illa halk bolduňyz. La ilaha illa nefs bolduk. La ilaha illa il bolduk. Ilah diýenler näme? Ferman raba. La ilaha illallah diýýäňä, la ýok, ilaha ilah ýok, ferman raba ýok. Älem jahanda, meň zendigimde, illallah Allah Tagaladan başga, Allah Tagaladan başga men fermanraba tanymaýan, hokum berýän tanymaýan. Şeýlemi hawa, onda sen halka görä bolmaly diýýäň onda. Onda sen ile görä bolmaly diýýäň. Sen onda il seň elahyň bolugynda, halk seň elahyň bolugynda, la ilahe illallah şu sadaja bir gep. Namaz okyman duran adam kim kime görä? Nebsine görä, la ilahe illa nefs. Onu munuň namysyny düşüp gezip ýören kimiň yzynda? Nebsiniň yzynda. Halal logmaň yzynda gezip ýörenler kimiň yzynda? Allah Tagalanyň yzynda. Halal haram saýgarmany ýalan bolsa allap ant içip görse mana mal bazarda kimiň yzynda? Nebsiniň yzynda. Elahy nefsi bolugullar. Nagadanyň elahy diýýär pygamberimiz hadysynda gelýär aýallary bolugul diýýär. Abduz zewje diýipdir pygamberimiz nagadanlara. Aýalyň bendesi diýýär. Dar geýjek, näme geýjek, näme şu aýalyny hoş etjek o. Aýal hoş edilmeli zat. Emma şerigata görä Gewün gören jenneti görmer diýýär türkmenler bilýäňmi? Gewün görmek gowy zat dälmi? Emma Hudaý Taala gewüne degip adamyň gewünini görmeli diýen gürrüň gaty ýalňyş gürrüň. Mehmetjan, bolýanym ýani özümize basaýly ýaşaýşymyzda ýani kim etdi özümiz etdik. Näme üçin etdik? Habarsyz bolup etdik, nebsiň ugruna düşüp etdik. Näme etmeli özüň nejat bermeli. Her kim aýsyn özümiz el-ele berip Her kim öz içeri maşgalaň gawy adamlar bilen gatnaşyp, gawy jemaatlary goldaşyp, dogrulygyň ösmekligini alada etmeli. Biziň wezipämiz şu. Netije Hudaý Tagalaň elinde. Netije Hudaý Tagalaň elinde.